Agam salowmalikim. Gowmy? Waleýkim essalam. Gowmy? Ýagşymy taplar? Aýlan saýlanmy? Gowy agam seni gören diýip gördüm-laý. Ha, aýt. O geçen sapar türkmençäni orsça terjime edip berdiň-a? Hawa. Eý, uly kömek etdiň dary agam maňa. Eý, hawa, jigim bilmeýän zadyň bolsa geliber, her kim meň ýanyma gelýär, orsça, türkmençe, türkmençäni orsça öwürip ber diýip. Sag bol agamjan, indi nemelaý agam bir sanawaç bardy. Sanawaç bar-a. Hawa. Oraza geldi haý bilen. Bir meleje taý bilen. Taýyň batga batanda çykaryň haý haý bilen. Eý, jigim, men olar ýaly güýçli ors ýaly çut-çut bilýän-how. Çut-çut. Hawa-how. Beh. Agam gaýrat et beräýdä Röwşen-ow. Şu jagasy kupletli birje topbak agam. Täzeden aýdan. Oraza geldi haý bilen. Bir meleje taý bilen. Taýyň batga batanda çykaryň haý haý bilen. Oraza prişli s haý haýam. Adin palasaty taýam. Taýny bolota popal. Taşi i haý haýam. Kä sorag berýäň, kä sorag berýäň. Bar ýöresene jigim, ýüz berýäň, sorag berip urýaň.